Ahiri işledi. Yok. Yok. Men size ananma. Dostuyup edýäňiz näme? Gaýgysy. Şu minni dostu gurpan. Boşun nähili gaýgysy. Sedi var. Ne bolýar bu ýerde? Siz Boşuňyz nähili oglanlar utanýakmy gaýgysy? han sizin insabyňyz. Dostu wepa bermedik. Söýwäde wepa bermez. O nämen söýgüsü düşünmedim. Aýyl, men sana barra düşündirýin. Sen maňa işler düşündirme. Namart diýsänim düşünme. Karşı diýen hany aýdaýyn da näme? Düşünme diýen. Baraja bolýa. Birem yetişbilligimizden barar soglum. Wah, gelseňiz a gowulardy. Kakaňa erti ýerden ýöräýmesek diýdi. Ha, şeýlemi? Wagt toýçylyk ara düşäýdi de. May jim, holan araklarynam gözle. Owo, bir kişi ýerdedir. Ay beýdi üstüme oklamasana Humay. Gaýgysyz, agşam işden ýerrek gelersiň-de, seň doglangyňyň bir täzeligim bar. Şeýlemi? Hawa. Menem düşürde berden. Bor häzir jigim. Hökman bir zadyň galdyrmalla. Men olmadyk bolsam sen näme işlerdiň? Dogry aýdýan. Men sensiz näme işlerdim? Gül ömrüň täze bir güni. Ýene ýola alyp çykar ädimler. Assalamu alaykum ertirler haýyr. Ey ne tanış ýüzler, tanış adamlar. Tämiz säher, herkes rowan bolanlar. Okulu okuny, işli işine. Gojalaryň bir park oturup bilmez, sinlar bu pursada çykyp işige. Ak säher, ak şäher, ünji ýok sähel. Hey bir zatlar goşar aýrar ýalymy? Duýarsyň sen bu ümmülmez dünýäniň häzir sen taşyňdan aýlanýanyny. Adamlaryň gurrunlary ýürekden, täze jaý edinen goňşular hakda, gazetde çap bolan goşgular hakda. Öten akşam göwnleri götüren, watanyny eşdilen hoş habar hakda. Salamu aleykum gaýasy. Wa aleykum O assalam. mu ýazyny? Ýaxşy. Bunun owalaydy. Näme gysgaly mesele çykdymy? Ýok la gaýasy. Ol neme? Sen kitabyň kompýuter görmüş taýar bol. Şoňa bir göz geldirsen gowy boljo. After hukmy. Muň ýaly gowy habaryň bar bolsa öňden aýtmala. Wa şuň taýyn boldy.
İlkinji kitabymı görasym gelýär. Sen kızsınma, çapdan çıksınla. Şu saat näçeke? Olmuyor. Ha näme ol? Bu töwerekde adam bara ýoklu. Gummokluk. Bugün din şunamäde adamlar nire gurumjurm bolup kal. Bilýän bolsaň aýdam ekeninde. Men bilmesin mi? Dogry garaşmandym. Köp sag bolun menden. Salam ýelnäçe. Gowum ýagdaýlaryňa. Uy, Mahymjan, gel geç. Ejemden kakam gelip bilmediler bolin. Men gelaýdym kömekleşmäni. Oňar aýtdyň Mahymjan. Akşam düşer. Ine de öy ojagy. Saçagyň başynda jemdir maşgala. Geldiň mi sagaman Hudaýa şükür. Bagyt dilini däldir şundan başgala. Bäwul men öýde. Men saňa aýtjak diýen täzeligim bara. Hawa, Şo geldi. düşünmedim. Alo, Salam gelnäçe, gowum ýagdaýlaňyz. gowy. Neme gelnäçe? Men gaýgysyň gullukdaşy. Azat. Aýdy beriň dinleýän. Maraleyem. Men saýlady. Men size inandyma. Şu minni dosty upaňyz. Şoň üçinem mundan beýlek bizi hiç zat baglaşdyran. Han sizin insabyňyz. Dosty upa bermedik. Süýwäde upa bermez. Kaka. Ilki, oglum bolaýsyn. Adyna Kerim dakçy. Sen oğlan boljagyň näme? Belki gyjagaz bolar. Ine men ilkinjim gyjagaz bolsa. Adyna Mehriban nakçy. Mehriban? Oğdana. Oy mehirli bolsun. Türkmen zenallaryna mehirli bolmak maksat. Bolsa diýlen biz ekdiräýsin. Bir de ýam öýlenip, öýli işgli, çağal şu bolup barýasyn dost.
Angaýdym. Kaka, Azat daýna tanadym. Ýanyndakyny tanamadym da. Kim ol? Kulyp, bizi topağa saýlanyňa ökünürlersin. Oğlumlar, men de anamın bolandygyny saýladym. Zana ol. Bizemen anam, bizemen. Yakub, Kulyp. Hani geçin bir yeňiçiler ýadygarlyk suraty süreýin. Hani Aliýana olanlar ýylgyryň. Bu oğlum. Men Batır. Men durmuşda sagdynlygyň ýolun saýlagan. Sport. Sport diýmek ol ilki bilen saglyk. Käbir adamlar üçin sport gözellik, şähwetçilik. A men üçin bolsa sport. Bu ykbal. Has taky urun bersem, bu men. A bu bolsa kakam. Teresene. Bu rol men üçin nähil jan koýarly diýe. Maňa goýnya. Ana media. Biz ýarşy akşam taýinlik kur. Biz hökman ýeňer sebäp özümizden anladyk. Emma welin. Şol gün. Men üçin şowsuz gün boldy. Kakamın gözlerine kamayla uğramdı. Men özümü şowsuz saýdym. Bu ýagdaý meni lap keçetdi. Ine şopurtadan hiç kaçan kakamın gidin yere salmarın deyip kasam ettim. Spor, min ruhu dünyam. Sağdın beden, sağdın ruh bilişi ýaly. Sport bilen meşgullanýan adam. Kim owudun, kim sağdın, kim bagdyn. Ýaşaýyş, bereket. Bereket bolsun. Sport. Hany çağılar? Şu misalyň dogry jogabyny kim aýdyp berje? Hany bir adajyk garaşyň çağılar? Siziň araňyzda misalyň dogry jogabyny berbiljeňiz bar ýaly. Geliň indi çağılar, misalyň dogry jogabyny eşdeliň. Men Azat. Özüme matematikam şeýle gowy berýän. O men gözlemden dönem görnüp durandyr. Howa Azat. Seni dinleýär. Sen nem üçin sınıfdaşlaryň ýaly bolup bilen ok Azat? Ne görýärmi? Mollum maňa düşünen okda. Hany maňa seri? Otur yerinde. Özüňem ünsüje bol.
Han çağılar. Haytiňiz şu mysalyň dogry jogabyny aýdyp biljek. Azat, sen jogaplaryny dogry ýazypsyň-a? Näçe molum soranyny aýtmadyň? Menne täsin bir ýagdaýlar bolup geçýär. Men kellämdäki pikiri dille düşünürip bilemem. Ýöne ähli pikirlerimi kagaza geçirip bilýän. Men özüm aslynda hyýal ben bilesi geljegim. Men ilmi öwrenip kosmos giňişine çenli ýetebilmeli. Ine men şeýle arzu hyýallar bilen ýaşaýan. Gaýgysyz. Hol. Gaýgysyz, seni ejin gözläp ýöre. Öýüňize bir topar mehman gelipdir. Olaň arasynda ýaşullar amma. Atam. Men gaýgysyz. Men çağlykdan atamyň aýdyp berýän täsin gurrunlaryny dinlemäni gowy. On gurrunlary meni özüne çekýärdi. Sebäbi bu gurrunlar Eje atam geldi mi? Howa oglum atan geldi. Ýöne ine bir gün atam gurrunyň arasynda bir adamyň tebigat baradaky goşgularynyň gysgaça mysal getirdi. Ar şemal onu tändip geçse, soňky ýapragy, bir pasyl ömrü, adam durmuşyna ulmany bar, geçeniň ýerine galyp ýörpegli. Bu ýerde ulgur felsepe ýok. Bu goşgulardaky her bir sözi goýa diýersiň men öňden bilýän ýalym. Atam her gede goşgudan täze setire geçenle ýanky doýu hasam güýçlendi. Men atamy Ata, bu goşgular kimin goşgulary? Bu goşgular Gurbanadar Eriýiň goşgulary balam. Gurbanadar şahyrim kiçilikden feniýaly tebigat bilen dost eken oglum. Ol bütün ömrüne ýalan goşgularyny tebigat wasf etipdir. Al oglum, kitap ýörüten süýni getirdim. Ayap saklagyn. Käte uzyn goşgu ýazýar. Düşýärse birja sözüň ýyzyna. Suwaryas nigiden ot çöplerdi. Bihuş olup birja gulun ýyzyna.
Gaýasyz. Hani özüň el al. Şuň hökman tanşaýmaly. Salamu alaykum gençe. Salam. Hawa yaxşı, geliverin. Güller görsem bolara. Elbette. Gyýdym, şu ýaşygda owadan güller görköz. Bolýa eje. Salam, gelin geçiverin. Güller bärdedir. Eje? Eje bekene. Yer başladı hani başlap bilsen. Feride işini alçıratıp bar ya. Rahatlan, Feride fap bol gaýaksız. Nämeden başlasam kam? Salam mardiya ho. Salam. Salam. Size nähil gül gerekdi? Nähil gül gerek diýsem käm. Beh. Şu wagt bir ulumam ady ýadyma düşen okda. Maňa meydan güller gerekdi. He, bizde meydan güller ýok, başga güller bardyr, göreberin. Bolýa. Yeri. Meydan güller nerden kelläň elli diýsene. Başga gül çigillem ýok. Çopon telpek olam däl. Wi bäwul. Bäwul. Aýdy berin, diňleýän. Ey way. Ady bäwul ekene. Siziň owadan adyňyz bar eken. Sag bolun. Maňa şu bäwullardan beräň-de göräň. Bolýa. Öwede urna boljak ýaly. Gatowadan güller, gül saýlap başarýan ekeniň. Sag bolun. Gaýgasyz portody elden gidirme. Sonra bir zat. Sizden bir zat sorasam bolarmy? Elbette sora berin. Gülüň tikensiz bolmaýşy ýaly. Siziň hem käriňiz we halamyan tikeniňiz barmy? Bulaşdyraýdym öýdýän. Bağışlaň. Bir hildirek sora beräýdimi öýdýän? Ýok, gaýtam gowy sora berdiňiz. Men gülleri ýolmany halamok. Menin bir hildirek jogap bereýdimi öýdýän? Ay ýoklu. Gaýtam siziň beren jogabyňyz meni pikire batyrdy. Yeni artyk maksat diýmäkem ýöräýin. Borun, sag bolun. Bor, sag bolun. Sag bolun. Adyňy bir aýtda. Men gaýasyz. Käbirje insany söýenmez üçin. Söýýäs adamzady, söýýäs jahany. Ol ymgyr ummanlar tolkunurmuşun, gökden birja damja inen mahaly. Bir yürekdeş dostuň didary diýip, näçe ýol geçilýär, menzil aşylýar. Göwnüme bolmasa, uzun ömürler, belli günler üçin ýaşalýar. Gaýgysyz. Howjin, Saňa çaklyk gelipdir. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Batyr Kuliflermi ka? Men Batyr Kulif.
Sen bärdemi? Ine sana hat gelipdir. O näme haty? Siz dinleyen? Men harry wekillikden kapitan Atay. Sizi harwgulluga çağırýar. Anha da çağırış hatyňyz. Gullukda hor bolma. Wagtynda iýip, wagtynda ýatyp, wagtynda diýinjiň argyna oğlum. Harby gulluk hakyky terbiýeli berýändir. Ine görürsiň, ädersiň biraz wagtdan ogluňy tanamanysyň. Hem sagdyn, hem guçurluk gaýratly ýigit bolup dolanyp gelýdi, ha? Menem şonu arzu edýänler kakasy. Oğlum, baranda sporda okunbayma. Berdäk ýap tügünleşip berdi. Onuň sana diýändigi. On taňam oja gulluk edip gelseň, sana bir sowgadym amma. O näme sowgady kaka? Sen o görýän uluň bana. Ana sana şonu alyp berjek. Ýöne o gulluk etseň, Ine şeýdip biz harby gullugyna gitdik. Bu biz ýaşlar üçin diýseň jogapkärli synagdy, terbiýedi. Oglanlar gelin tanış olalyň, men gaýasyz. Men Batyr. Men bolsa Azat. Meňe gözüme uky gelen oglanlar. Bular ýaly wagt men laboratoriýamda işleýärdim. Laboratoriýanda näme işleýän ho bular ýaly wagt? Oglanlar, siz bir bilsediňiz, bu hasaplary, bölek edilen atomlary dille düşündürmek mümkün näl. Gloria näme diýdim, gaýasyz. Sen bu sözleriň gurbanylar şahyryň goşuk setirlerini ýatlatdy. Düşünün, bu dünýä beýik alymlar, million bölekleri bölüň atomy. Böleklerden ýene bölek ýasansyz bütöw bolsa war dünýäň adamy. Biz beýik asyryň beýik wekili. Şatlyk bilen hesret duzunda adanlar, yüzülen ýarsy alymlara, bölüňsiz atomlary, bölünmesin adamlar. Onna da sen kedirekena. Ata wette ýatyber, näde okaýdan bilmersiň. Maslahatyňyz üçin sag bolun oglanlar. Rota turun. 41, 42, 43, 44, 45. Ine de täze durmuş. Aqbal bizi harby gulluguna, durmuşymyzyň täze bir möwrüýtüne alyp geldi. Diyarımızın durlu kunjugyndan gelen özümüz ýaly ýaş eserler üçin harby gulluk entek okulmadyk sahypady. Geçilmedik menzilli. İlki başta serkerdelenmeden berýän buýruklary harby düzgün nizam biz üçin agyr, dartgynly ýaly bolsa-da, soň biz kim-kimden taplanyp başladyk. Harby okuw geçýän wagtymyz diňe bir nizamda ýürüýüş ýa-da harby tilsimler däli. Spordyň durly görnüşleri bilen meşgul bolýardyk.
Bir günem serkerdämiz içimizden ekawırrak doğumlu 3-4 sany esker saylap olaň içinde batyram bardy. Öz toparmyza 2 sany esker alındy. Badalga bar. Estafeta ýarşyny geçirersiydi. Ana. Şonu näme üçindir batyr azady kimdi görkezip ine. Şul kisim saýlayan nep. Azat bilen meni bir topar eskerleň içinden öz toparlandy. Yarış diýsen dartgyny geçdi. Biz gowşaklyk edäýsek, batyrym ýüzün ýere saljakdyk. Şoň üçin janymyzy aýamadyk. Biz yendik. Şol yeňiş biziň batyra bolan dostlugymyzyň başlanýagydy. Ine şo wakadan soň biziň dostlugymyz hasan berkedi. Aýrylmaz dostlugy urly. Dogry aýdýaň dost. Hakykatdan berkedi. Ine bu suratda bolsa, haro kasam kabul edilen günni. Men ýanyma gel. Dur. Yola şeýtanat, men Gaýyz Amanow, garyp kasam kabul etmene geldim. Men garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň raýaty Gaýyz Elyewç Amanow, mähriman halkymyza we Türkmenistan watanma, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýarly güýçleriniň belin serkerde başyna we pal boljakdymy dawaral kasam edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyny we Türkmenistanyň kanunlaryny, Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny mukaddes berja etjekdigmi? Garby düzgün namalaryň talaplaryny, serkerdeleriň we başlyklaryň buýruklaryny berk ýerine ýetirjekdigmi? Kasam edýär. Garby borjy munasip berja etjekdigmi? Türkmenistanyň adatlygyny, garaşsyzlygyny we konstitusiýa gurulşyny, mähriman halkymyzy we edil watanymy mertlerçe gorajakdygmy? Kasam edýär. Kasam edýär. Kasam edýär. Hana beýdim, şol edýärmi? Şu azatçan ne? Gelýär. Kaka, hana Gaýyz. Hani? Onu harbeşikde tanar ýallel. Görüňä men oglumda. Tüý sahab neçe gitdir. Tüýüt men ýaşlygymda. Oýsana kakasy. Taňa da ögünýän. Harby gullugyň öýe terbiýeleýär biziň çağardy. Töweleme bagla. Öýden gaýdanyna köp wagt geçmeden oglumda da ýanypdyr. Hakyky ser bolatdyr men bagla. Ay tuheleme, berekella. Abi koçgit bolaydyr ha. Boýuňa dönüýin azatçan. Geýen eşig ödüne şaplaşyp çykdy. Tuhelem boy birine möte etmeý.
Adamlar, şu yıl men gıydım Mautumul Üniversitesi'nin jurnalistika bölümünü okuw gerdi. Tügeleme. Ödeme ýandan makalalar, gaziýet jurnallarda çap edilip ýör. Ay tügeleme. Berekeli. Azat, sen näme birden pikir batdyň? Hiçle. Albomy seyredip harf kasam kabul edilen günü ýadyma düşdi. Ha, bizim häzirki gurrumyz onu kasam unna galdy da. Onu dowam edeli. Gara gaçdan garagyşdy gawşatdy. Herne halas etdiň ýazy ýylgyr. Anan men muny ýaşadyp ýörün şol ajak gün, şol ýakymly ýylgyr. Aha, aşk şahirin ama ılham joşup başlady. Gaýsy? Söýü haqda şygyr ýazmak kyndyr ha? Söýügi bu ajaýyp doýuyor. Elbetde kyn. Ýöne hakykatdan söýüňde bolan. O hakda ýalman berdi başga bolan. Batır. Oho Batır. Sana soraw berilä, sen ışga düşüp gördüňmi? Elbetde. O sporda goýar. Şeýle dämi? Ay ho, bilyas spordu söýýänli. Sen ışga düşüp görpmidiň? Ýok, en töä düşüp göremok. Inne duşaýmasam. Men Batyr beýle haly görmän. Bir hili ýarasyna duş sepilen ýaly boldy. Sen näme diýersiň Azat? Gorluş Batyrly meseleni goýarly gaýsy. Bolýa. An sen özüň hakda aýtsana. Gullukdan soň haýsy işiň başyny tutmakçy? Ýa barşyna sakyr-şukur öýlenäýmek hyýalyňa ýokdur da herne. Öýlenmän bir alajy boldy. İlk okumaly. Bir işiň başyny tutmaly. Soňam näme? Öýlenip öýli işikli bolan soň ösüörüň hakdy bererse. Şu kadar ýürejigim bolduň dost. Meňem maksadym şol. Ýöne öýlenip ilki oglum bolaýsa. Adyna Kerim dakjak. Atam pakyryň ady. Ol bütün ömrüni watan gorugyna bagşadan adam. Goý olam merdana harby gullukçy bolup watanymyzy gorusun. Sen oglan boljagyň näme? Belki gyýjagaz bolar. Ine meň ilkinjim gyýjagaz bolsa. Adyna Mehriban nakçy. Mehriban? Oğdana. Oy mehirli bolsun. Türkmen zenallaryna mehirli bolmak maksat. Bolsa diýenem bir ektir aýsyn. Bir de ýam öýlenip öýli işikli çagal şu bolup barýasyn dost. Bu ýoksa da. Gullukdan soň sene Türkmen edebiýat bölümine okuwasy inanşarsın ha? Ho oğlum, netime şol, sen haýsyny? Mena jurnalistika tapşyryp göresim geldi. Ha, gaty goý. Eger kömek gerek bolsa arkaýyna aýt dost. Men doganym maralam şo hünärde goýar. O seni uğurup durur. Sağ ol dost. Uğurup dursa bir gowda. Ýoksa nämeden maşajama bilmän ýördim. Onu alad etme. Nesibedenden öýmede urwaraly. Galandan habarlaşy bererse.
giňiş meýdan bolan bolsa bu ömrüm. Günler dönse gyzyl elwan gullary. Düşärdim hemmesin geljek ýoluňa. Men gulüm sen. Sensiz ömrüm süllerer. Men gulluğa barýan bägül. 2 ýyldan geler. Sen maňa garaşarmy? Size näme gül gerekdi? Uy, sizmi? Geldiňizmi sagaman? Geldim. Şirin gelin. Howa enesi? Adatçanın geleceği bir çınmedi. Geler enesi nesip bolsa. Şeylemi. Howala. Özüm elinjek gürleşdim äwin. Tuöleme. Adatçanım ýap-ýança ýörjen opýören çağırdy. Ine anha goç sigit dolup geler nesip bolsa. İki ayaklı köyüne Doğru değilim. aýtýan hawa. Meňem arzum bara şo çağany öýürüp, ullun toy tutup, aýalçak gelin alıp bermek. Howa. Gele gelmeýän oň aýagyny saýjakmy? Howa. Kaka tilki bilen okutjak diýälim. Getirin. Wah, okut okuzatla. Ilmli bilimli var. Nesip bolsa aýal gelin alyp berip öýürüp bolyn. Gül ýaly bolup gider inşallah. Wagtyň tiýip geçäşini. Giden ýan ýaly bolyn, eýýän gullugyny tamamlap gelýär tuwölüme. Adatçan ol. Bihal çağı der. Şol yumruk ýallygynyň bir zatlary ýazaşdyryp, şol dümtüner otururdy. Innem şol hünerini el çekmese, hükman onun bir zat çıkar. Hak aýdýaňyz Bayramoğlu. Doğru aýtjan Bayramoğlu. Men geldim. Ece? Oğlum. Geldiňmi sagaman? Geldim Ece. Kakaň bilen öňden çykarlyşyp durduk. Ýerläpsiň oguljugum. Ece? Sen men ýergelenme begeniň oýdan. Men soňra Wa gelem. ýokla, aýdýanyň näme? Heýen begen merin oğlum. Ödüňiz gowum Ece. Howa. Ece? O kim? Uy, tanamadyň oğlum. Sıntaşyň Mehride? Komşuymuz Mehrimi? Howa. Entek qaranka ma düşmänler. Ne beýle ýerläpsiňdi? Irak goýberdiler kaka. Egşän aýwalda. Aman geldin. Oýnuň bar o kaka. Gödüň aýdyň oglum. Sag bol. Tuweleme daýanypsyň. Hani? Ay berekella. Ha, Şirin. Inne öýräýtegem bolýar. Howa, nesip bolsa. Ha oglum, hut şeýle. Erkin. Ýadyňdam Şirin. Saňa öýlenimde menim edilşiň ýaşynladym. Mehri, sen näme bärläpsiňler? Howa zat, geljeňi eşdip ejeňe kömekleşäýinik geldim. Gözüň aýdyn, geldiňmi sagaman? Hawa, geldim Mehri, gowum ýagdaýlar. Ejen qaqaňdagy Hawa gowy. işler. Olar Näme täzelik? Täzelikmi? Nesip bolsa şu ýyl Magtumul adyny Türkmen Döwlet Uniwersitetiне tapşyrmakçy. Menem şu ýyl nesip bolsa şu ýere sinaşmakçy. Şeýlemi? Hawa. Ýoksa da. Haçan resmi namalar tapşyrmanakçy. Ertir nesip bolsa ýola düşjek. Onu menem sen bilen bilekçek. Boradat, ýoldaş bolsaň gowda.
Salam ey. Tağamana görmüsünüz? He, gel goňşy. Ha, gelin goňşy. Gözüňiz aýdyn goňşyjan. Ho, Batyrjanam sağ ol. tağamanjy gullugyny götürüp gelipdir. Gel geç. Batyrjan balam, gözüň aýdyn. Tağaman geldiňmi? Howa Batyrjanam tağaman geldi. Nesip bolsa, oğlumyzyn öýerjek inşallah. İnşallah goňşyjan. Oňarýan muny. Nesip Arkayın bolsa kısalmadı iyi ver Batyrjanyň oğlum. toýuny Ejen özüm şunu görüm, dik ha. tutup hurmat ederim. Batyrjanyň toýuny ullun tutars nesip bolsa. Üns verin. Wurtly dükany fevral aýynyň 1-ne çelli. Äkli egin eşiklerini ularda allaşyk edýär. Ýokary hili egin maşlar ardan bakylardan almak isleýän bolsaňyz, wurtla gelin. Bizim dükanymyzdan siz jinsy balaklary, göýnekleri, jemperleri we ayakkabylary 50 götürüm ardanlardan bakylardan alyp gelersiňiz. Bursaty elden bermän. Wurtly ýaşaýyş toplumynyň 13-nji daýyna sewda etmäge gelin. Telefon belgilenme 50 64 26 64 02 40. Howlun bu amatly mümkinçilikden peýdalanyň. Alo? Alo. Gaýgysyz dost gowmýag diýler. Oho, Azat ödüňmi? Gowmy içerler saglykmy? Şükür ýaxşy. Neme dost? Biz ertir ir bilen şeker uğramakçı bolýar. Biz? Owo, Mehrem var ýanymda. Mehri? Kim Mehri? Goňşymyz Mehri. Olam men bilen uğurdaş. Ha, bu arada sagamanja baryň. Men ne de bar gow täzelik bar saňa. Täzelik? Aýtkany? Mara bilen jaňlaşdym. Ertir tiz wagtyň içinde resmi namalaňyzy taýýarlap tapşyryň diýdi. Ine menem ertir ir bilen ýola düşmekçi. Şeýlemi? Hawa. Onno laýyk biziň duşçumyza gabat geljek-de. Hawa. Bollunny, han şekerde görüşýärçi. Görüşýäris nesip bolsa. Sag ol. Han sen maňa aýdyp ber, gulluk nähil geçdi? Kyn boldumy? Neçe gat ýazdym olyn, birine de jogap bermediň de. Men hem şo garaşdym ýördüm. Wagtyňa bolan nälerdi, he? Azat, goňşy Mehri bardy. Hey, men ýatladyňmy? Ya ýatlamadyň amma. Azat, sen men dinläň oňmy edýän? Ýokla Mehri. Men seni ýatlaman kim ýatlaýyn be? Garaşýan adamdan bir gaty wajybyrak öýden, he? Sebäbi men iň gowy dostumy garaşýan Mehri. He. Iň gowy dostum diýsene. Aýtdyma garaşýanlar diýip. Ana, gelýärler. Garaşdyrýaňyz. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowmýagdylar. Gelin geçin. Salam. Salam. Ine marul, ba Azat, gullukdaşym, ýaňy ýolda gurrun berenim. Bolam sen ýa jurnalistika girmek isleýär. Sen şunu urup dur, kömek et. Jigimjan, sen dostum, menem dostum. Eger jurnalist bolmak halaýan bolsa, elbetde kömek ederim. Oňam bir gurruňy barmy? Eýdin men urun berýän, gaýgysyz. Soň bolsa biz Magtymul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetine resmi nama tapşyrmany barypdyk. Resmi namalaryňyz dogry. Haýsy bölme tapşyrýaňyz?
Türkmen dili we edebiyat bölümü. Onun ardaňyzy ýazaýyn. Hemme adyňyz ýer beýer. Bolýa. Häsiýetnamany men gargullukdan alypdym. Bolýa. Resmi namaların hemmesini gözden geçirdim. Hemme adyňyz dödew. Ýogsa da haýsy bölümi? Bular näme beýle öwrendilerle? Howa, resmi namalara ma tapşyrarça wagt boldy. Howa. Ana, gelýärler. Ýerine etdiňiz. Sağa mança tapşyrdyňyzmy? Hawa, tapşyrdyk. Hawa. Batyr, sen berde näme işleýän? Menem öz bagtymy şu ýerde sinak göresim geldi. Sen öz bagtyňy etmek üçin dost. Köprak kösenmeli bolaýmasaň? Oğlanlar, bizim yine bir ay vaktimiz var. İnstituta girmege hemmemizin mümkünçülüğümüz var. Owa Batyr, ýör men saňa resmi namalar nerede tapşyrylýanyny görkezeyim. Sağ ol Mara. Sağ ol Maral. Meni mäatdan çykarmarsyň da. Oğlanlar, men sizin ikiňize de elimden gelen kömegimi ederim.
Onca bana da ancak çay vereydi. Häzir. Alıp çayımız tayin oldu. Sağ olun. Gutlayancı Gemcan, sen ağdan geçipsin. Sana okuda ehli üstünlükler arzu ediyen. Sağ ol Marın. Yöne, men sana düşünmedim mi? Matematika nere, jurnalistika nere? Ýogsa-da haýsy bölümi? Maglumat ve Teknologiya fakültesi. Bolýa. Bundan gelip çykdy. Sen maňa gözüň güllürme aza. Sen bir ay wagtyňy sarp edip, köp saatlary menden öwrenip, okap, iň soňunda da näme üçindir matematikany saýlamagyň sebäbini düşünmedim. Näme üçin matematika? Siz bir daha düşünün. Adam hiç wagt öz-özüni arlamaz. Edil öz-özüni ikilik edip bilmeýär ýaly. Şoň üçin käbir adamlaryň aýtmagyna görä men öz bagtymy şu ýerden gözledim. Tapdymam. Sen özüňe bir täsin adam ada. Batyr nätdika? Men size öňe aýdypdym-a? Ol öz ugruny tapşyrmady. Ol biderek wagtyny ýitirdi. Ol öz ugruny tapşyran bolsa bir ýam geçerdi. Wagt bilýän olanlar. Ýöne menim aýtdyma öz bagtym şu ýerde sinak görjek diýip. Yer sinam gördüňde. Näme gazandyň? Adat dogry aýdýa Batyr. Egerde sen Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutyna tapşyran bolsaň, onda sen adyň birinji belgide durardy. Marar, bir min bäri gelaýda. Men häzir. Alo, dinleýän? Dogry dost. Senki dogry. Durmuş men bilen agyr oýun oýnady. Elbetde men bu oýunlar üçin entek ýaş. Belki men bir özüm bilip köp zatdan doşundan geçendir. Boş müýtler bilen.
Özüm aladım. Doğru aýdýan hawa. Bizler siz ondan aharhana bar berin. Menem häzir barýan. Bor, bolýar. Sen hemme zady ýüregiňe beýle ýakyn kabul etme dost. Gördüňa? Maral eýem men saýlady. Şoň üçin mundan beýlek bizi hiç zat baglaşdyran o. Hawa. Hiç hili üdüp bolmajak dostluk zynjyry bir pırsat düzüldi. Bilýärmi näme? Çağa kam moýlumaýdan bir söz ýadyma düşdi. Hemişe öýünden güýçliler bilen bäsleş. Söýmedi we süýkenmi? Beýlekleň el çeken ýerinden seni el çekme. Şonda ýeňiş gazanyp bolmajak ýerde ýeňiş gazanarsyň diýipdi. Hakykatdan men özümden güýçli bilen bäsleşdim. Men söýmedi we süýkendim. Ilmem çekmedim. Ýöne ýüregimdäki dören ilkinji söýgümi oňa duýduryp bilmedim. Keleň ujun itirenim bilebem. Durmuşyň bol oýuny sana goýup gidýän dost. Sen hemen doğru devam edersin diye umid edýän. Bir jamynt aýak çekäň-de Batyr. Men bir dostum bar. Adam Adatdy. Adat Yakubow. Onu çağalar wagyndan başlap. Şuny çellim menden o tanayan ýokdy da. İkimizden bir mektepde okardyk. Bilece bir ýerde oturardyk. Ol sapaklarda neçe güýçli bolsa-da ýekece kemi bardy. Olam özüne bolan anamy gowşakdy. Hatda oňa aýtjak zatlar dogry bolsa-da netije çykarmany ýaýdanardy. Hany bugün şolada? Sen bu zatlara barbyr düşünmersiň Mehri. Hawa düşünmäm soraýan Adat. Şoň üçin düşünmeýän zatlaryňa goşulma da Mehri. Şeýsen gowy. Men näme üçin goşulmaýyn? Inni men sen üçin hiç kim bolup galdymy? Mehri. Näme Mehri? Jogap beresiň gelen okma Adat. Üýtýäniň boýuna alasyň gelen okma Adat. Men üýtgäm okda Mehri. Men şolun kadar. Men öňkü. Ýok Adat. Sen üýtgäpdir. Onda da nähil. Ýöne men bir zada düşünem ok Adat. Sen şu üýtgemegiň sebebi marala bolan süýgüň ýa-da özüň omorman Batyra görebilmesçilik edýämiň he? Näme? Näme diýdin? Sen öz diýip durandaryň eşitýän Mehri. Sen öz diýip durandaryňdan habaryň barmy? Elbetde habarym bar. Sen näme maraly süýýändirin öýdüp pikir edýän? Ýok Adat. Biler bolsaň, sen bu duýguň matematika kanuny boýunça aksioma. Ýöne bu sen üçin. Men üçin bu entegem gutorulmadyk çärem Adat. Sen entegem gowja pikirlen. Men size ananma.
Dostyp edýäňiz näme? Gaýgysy. Şu minni. Dosty Bolşun nähili? Gaýgysy. Sizi wara. Näme bolýar bu ýerde? Siz Bolşuňyz nähili oğlanlar utanaňyzakmy? Gaýgysy. han siziň insabyňyz. Dosty wepa vermedik. Söýgäde wepa vermez. O nämeň söýgüsi düşünmedim. Gaýgysy, men sana barda düşündireyim. Sen maňa işta düşündirme. Namart diýsänim, düşeňmi? Haýş edýän hany aýdaýynda näme bolýar? Düşeňmi diýär? Kaka, soň näme boldy? Yörüň, men size ýokarda yer taýýarladym. Diýinje alaýyn. Yörüň onu. Kaka, ýokluňy şeýle çap tamamlanaýdymy? Gel oğlum Mary. Geldiňmi Mara? Howa, tügeleme bugün mihmanyňyz kän edi? Howa, şeýle öze. Maral. Humaycan. Tügeleme bugün seni öňkilerden hem has owadan görnýäňli. Maral qakamyň gullukdaky dosty geldi maňa köp sowgat alyp geldi. Ýokarky gatda durýar, men saňa görkezäýin. Mehrimon? Howa, Mehrida geldi. Gel geç. Sen 10 ýyl mundan öňki ýalňyşyň düzelmeň ugruna arat. Maral entegem durmuşa çykman. Çyndanam. Azat? Bu elindäki näme? On ýyl mundan öňge ýören ýalňyşym Mehri. Bey, dostluk zynjyrynyzdan tumarça. Men bir zady bilesim gelýärdi. Şo gizliň sırryň nämedigini bilmek üçin men bir gün batyryň ýasygyny gallyryp, oň gizleýän zadynyň tumorçadygyny görüp, muňa şeýle bir gaharym gelipdi. Howa bildim. Ýöne näme üçin gaharyň geldi? Şo gün harby kasam kabul edilýän günni, Maralyň ýitgisini, batyryň tapanyny gördüm. Soňam elbetde men oňa
tumorçany gitdi gaýgysy tapşyr diýip aýtdym. Olam garşy bolmady. Yönümün bir gün gece Batyryň ýene-de şo tumor elini alyp ol mensiz ýeke gün oňup bilmeýär. Füýjar dowlara çym oturanyny gördüm. Ol ahyrynda da tumor gaýgysy tapşyrman eken. Allanyk meni. Ol meni özümden oňuttanýar. Men bolsa ony. Şey diýem. Men özümden bir ruhsat tumor ondan aldım. He, diýmek onda sen tumor Batyrdan sonra mı analypsyň da? Gep bärde sonra man almakda däl. Men marally meselede netije garaşmagy ýüregime duýdum. Ilki bilene Batyryň şol tumory eltip gaýgysyza bermejekligine men anyk göz ýetirdim. İkincidenem bilýän awadyň mähri. Şol wagt meňe maralla göwnüm bardy. Umuman men inni düşündüm. Şol wagt Batyryň hem göwnü maralla ekeni. Näme üçindir men şo wagt öz hereketleme dogry diýip düşünüp durum. Ine de görşüň ýaly. Bu tumorço menne gally. Alo. Alo, salam alaykum enje. Salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowy. Men Azat gaýgysyň ulukdaşy. Aýdy beriň dinleýän. Men şu gün dostum mutlap size barmakçydym. Eger garşy bolmasaňyz. Gaýgysy ýöne hiç tada aýtma. Mähri, näil pikir edýän Batyr bir öýlendim-ka? Men kimme zady şeýle bir bulaşdyryp durmalıyım. Indi bir zat hakda pikir etmäne de çekinýär. Ýene de sen maňa özüň kömek edämeseň. İnenni ön kadat dolanyp gel. Men sana hemişe kömek etmäge taýyn ada. Sen men durmuşymdaky sowally kitaplaryň biri. Bilýärmi näme? Adam ýalňyşlyklardan nekeýädi. Özüň aýtmaýadyňmy? Ada, sen goýsy özüň kösemi? Gel biz şu ýagdaýdan çykaryp berdi. Burdan şo wagt maralyň hem göwnü Batyrda bolan bolsa näme, mähri? Görmen nähil adam. Men gidenim mar bolsun mähri. Biz haýal etmän Batyram tapyp olan kisini birikdirmän uğruna çykmaly mähri. Howa da. Inni bilediňe Batyr tapaýmak galdy da. Belki öýlenmedik bolsunlar. Bu arada men gideýin sene bar ber onu. Maral. Bilýärmi? Ören gynançly ýagdaý. Kaçanna adamlar özlerine bolan gowy duýgulary ýuwaş-ýuwaşdan öz hereketleri bilen, öz sözleri bilen, öz elleri bilen dargydanlar bu gynançly ýagdaý. Esasanam sen garaşmayan adamından bunu bilmek ören ağır. Ýöne beýik akyllarlaryň aýtmaklaryna göre
Biziň durmuş ýolumyzda gabat gelýän islendik adam bize hut şu pursat gerek bolan ünnewleri bilen gabat gelýär. Şo sebeple men sen bu hereketini ýazgyrman adat. Mümkin sen öz hereketin bilen maňa kömek edensin. Belki özüňem bilýän näsin. Käte durmuşda şeýle de bolýar. Birine ýaşylyk edeyinni, bilmän yamanlyk edýän. Ýad etersini. Birine yamanlyk edeyinni, ýaşylyk edenini duýman galýar. Adamlar, siz men durmuşymyň aladasyny edip azara galma. Menini öz durmuşymy özüm renkläp bilýän adam. Sağ ol. Yoksa da batırlı mesele. Siz hep pikir edip gördünüz mü? Belki men öz göwünlerim vardır. Biz gelmeli yerimize geldi diýen Mähri. Yine bir artykmaç hareket etsek, bardat bulaşdyrýar. Bulaşdyrýar? Adat bizi ýan bardat bulaşdyrdyk. Ýöne menen bular birikdirjek bolup ýalňyş aýdymy diýen. Yok Mähri. Sen ýalňyş aňlap. Sen hemme zady dogry etdiň. Meni öz dostum bilen ýaraşdyrdyň. Men hemme ýalňyşlamy düzeltdim Mähri. Indi biziň iň soň etmeli işimiz galy. Olam şu tumory maraly gowşuraýmak galy. Adat sen bu tumor dostuňa gowşurmaly. Goý dostuňa hakaýatyna gowşursun adat. Maral, sen maňa ýuwlan çemçeler berip oturýarsyň. Bagşla bägül, pikir aýypdyryn. Saňa şu näme bolýar? Bir hili aladaly görünýär. İşleň bir gowmy? Howa bägül. İşlem gowla alad etme. Ýöne ertereçeli ýazyp ýetişdirmeli zatlanmady. Eger garşy bolmasaň, men gaýgysy gutlap gaýdaýyn. O ne hili? Bolmasa nahar uýun iýi çykdy. Sag bol bägül, men aç däl. Ejemiň gözi ýolludyr. Maral? Gaýgysız. Jigimjan, sen doglagynyň bilen gutlaýan. Sana dünýädäki ähli gowluklary arzu edýän. Sağ ol, sen haçan geldin? Menmi? Ýaňrak geldim. Bir hili aladaly görünýärmi? Ýok, men gowla. Ýöne käbir sebeplere görä men gitmeli bolýan. Eger garşy bolmasaňyz, men öýe gaýdaýyn. İşiň bar bolsa arkayn gidiber. Otursaň ma gowy gordy. Hawa Maral oturaýmaly ekeni. Ýok, sag bolun. Men güç. Siz bolsa beýni hem ýürek. Yok, nämçin sen güç olmaly, men güç boljak. Yok, men güç boljak, men güç. Men güç boljak. Siz güç däl, men güç bolmaly. Yok, men güç. Görsene. Özümiň kimdigimi tanajak bolup, men taryhy guýýaly gazyar. Galyn kitaplary agtaryp, başga dünýälerde gezýär. Özümiň kimdigimi tanajak bolup, öwrenýän atamy, agalarmy. Özümiň kimdigimi tanajak bolup, fiýnaýan özümiň çagalarmy.
Biz ollar hemmemiz ilk çağadyk. Ýöne bolan köpüýimiz muny käwat unudaýas. Çağlar bize göre has duygur. Görsene. Olaram güýjüň behumdygyny düşünýärler. Abat. Biz bir bütök dostlardyk. Bu dostluk bedene meňzeýärdi. Bedeni? Hawa bedeni. Düşündireýin. Ine. Bedeni biriktirgen ýürek hem beyni. Olon köprüsini saklayan bolsa güýç. Sen bizim dostlugymyzyň beýnisi bolsaň, men ýüregi diýip alsak, Batyr bizim güýjümizdi. Güýçsiz beden diňe ýaşaýa. Bu bolsa manysız. Bizim dostumuzun bedenine her bir agda bedeni öz-özüne çekdidi. Beden dargady. Biz güýçli galyk azat. Bedene bolsa güýç gerek. Dogry aýdýan gaýgysyz. Beyni bedeniň iň wajyp bölegi. Ýöne şeýle pikir edýänem. Beyniň özi dogry. Käwagt beynem ýalňyşa. Ol näme dogry pikirlerden saplanyp bilmän kösenýä. Elbetde beyni äkli pikirlerini ahyr soň bir ýere jemleýär. Ýöne bu ýagdaý käwagt gatyjy galýar. Menem pikirimi gijraýan bolsa jemledim gaýyksız. Dogrusy äkli zadyň sebäpkär men boldum. Men bagışlan. Geçen geçdi adat. Biziň hemmemiz biri-birimize meňdemeýän tapawutly üýtgeşik adamlar. Ine şu da biziň baýlygymyz. Her birimiz birek-biregiň ýetmezinde bolýar. Biz şeýdi we bitegi bedeni emele getirýär. Dogry aýdýaň bägül. Hemme barmaklar bir meňgeş bolsa adamaň peýdat bolmazda. Beyni beýnä duşdy. Ýürek bolsa ýürege. Menem ýüregiň ady bilen biziň dostlugymyzy ýene-de birikdirmek isleýän. Menem beyni hökmünde nädip güýjü bedene birleşdirmeligini pikirlenýin. Batyr bu at niredeke? Gaýgysyz. O Balkan welaýatyndan waq edil şu wagt dol salyk ýadyma düşenok. Hawa, çyndanam. Ýogsa da Durhany Batyr maňa hat ýazypdy. Öý salyksyna beripdi. Garaş häzir. Düşünmedim. Batyr näme seň bilen habarlaşdymy? Şowndan soň Batyr maňa köp jaň etdi. Men gaharma jogap bermedim.
Häzir garaş telefon getireyin. Yönü, bu telefon näde açmalyny? Muňara dediýän zadyny. Sen bu meseleni beýne goý. On soňam şu ýerde şo salgyň barlygyna ynamyň bar bamy? Pozon näsiňe? Bilmedim de. Yönü sen maňa ynanay. Bolmagy mümkin. Bah. Çaşyň özüne sereden ýaletdiň. Bar sen gowsy gitdi eşiklerini taýarla. Ertir balkana gidýäs. Bah, bu köne telefon iş wallahi. Dogry gelen ýaly bolduk bolyn. Näil wallahi? Ýanky adam ama şu ýerde idi, bu ýere mä däl eken. Hani şu ýere bir görel, belki şu bolsunna. Ýörani. Salamu aleykum. Batırlar mı ka? Salam, hova batırlar. Batır öýdem ka? Hova öýde, gelin geri verin. Bolýa, ýür. Şu ýerem bir görel, belki şu bolsa. Bar öýüň açaýsana dost. Bolýa, bar aýsana. Bolýa da. Ay şonu da bar öýüň açaýsana. Salam gelneje. Salam. Batır öýdem ka? Hova öýde. Çağıraň da mümkin bolsa. Kim soraýar? Gullukdaşlary. Häzir garaşyň. Tälim şuňy başgaça bolaýar. Dinleyen olanlar. Men siz dinleyen. Bäh. Bu töwerekde hemme kişiň ady Batyr öýdi. Batyr tapmana ýyza ýol ýokdur dost. Biz onu Hökman tapaýmaly. Biz şo maksat bilen geldik. Hökman tapars nesip bolsa. Tapmasyna taparsa bolyn telefon janna. Entek iş edip yetişmäkem ýene öçdümi? Bäh. Bu meseleni beýne berdik bolyn. Beýnem kän ýalgyşýar eken. Näme? Düşünmedim. Beýnik bir zat diýen? Yo, beýnem ýalgyşýar diýen. Bolu bilýän näme bolmaz. Indi şunu bejermedin diýjek bolýan. Ters düşünme Yo, oydu. ters düşünmek doğru gurlasana. Näme beýni edip biler, beýni beýdip biler. Beýni şunu bejer. Getir, maňa ber, belki meni bejerer. Yo, sana berjekkä sen beýni bejerip bilmez diýjek bolýan şunu ha? Yok, ho. Näme diýjek bolýan? Han dolurak gurlasana. Dolurak gurla. Durjugyn bir jam garaş. Maňa ber. Gün aýt aýtjaklardan. Kakdyrma beýni azat diýip gün Men aýt. sen oňormarsyň diýem o. Yo, men jigyn bir jam garaş aýda gaýrat et. Gün beýni diýmede men adym aýday. Aýlama da. Owo. Batır tälim çıkana hozaydı ýase. Menem bir gün şoň eline tälim alan diýip umyt edýän. Sag bol jigyn. Oragam, sag bolun. Salamu aleykum gelneje. Salamu aleykum. Salam, salam. Tuweleme. Uly ýigit çykypsyňyz. Sene azat bolmaly. Hawa men. Sene gaýgysyz. Hawa genje. Tanadyňyz, ýatdan çykarmansyňyz. Tanayan oğlum, tanayan. Batyrjan siz hakda kän urrun beripdi. Wy, huşum bolsun. Bir ne beýtip dur. Gelin kapyda durmaň, öýe girin. Kan barala da.
Alın oğlum. Alın çay için hani. Sağ olun enice. Gurrun vererdi diýäňiz bolyn Batyr nirde? Öýde dämi? Yok oğlum. Oğlum 2 yıl ver öýünden uzakta. Avada da tälimçi bolup işleýär. Ha, tuwalama. Siz bize şunça ýyllap Batyr görmäne gelmedi diýänsiňiz. Bilýän oğlum. Men hemme zatdan habarly. Ol şowun Oğlum sana näme bolýar? Hiç sadece. Oğlum, kimde näme gidilesen gidilersin. Ýöne ejeňden hiç zat gidilip bilmersin. Men seni senleýän weli. Sen näme çowat ber iýmen, içmen. Öz ýüregiň hasratyny ejeňden gidileýär. Sen kiçilikden bäri biziň ýüzümizi ýere salmajak bol. Sporda bolan gaýratyny hasam artdyrdyň. Indi bu näme boldy oğlum? Seninle yigit çıktın. Öz yolun özün saylamağa seninle güç var. Kakan kemiz. Sen bahtlı bolmaňy tilýäs oğlum. Sen ejizlemeli olan nersin? Ejizlik mertlere geçmez. Maksadyňa ýetmek üçin görüşmelidir oğlum. Sen öz güýjüňi diňe bir sportda däl, durmuşyň çarkanlykly ýollaryndan geçip görköz. Han sen sporda bolan söýgüň, höwesiň nirä gitdi? Seni bu höwesden geçiren zat näme? Seni bu ýagdaýa düşmäňe mejbur eden zat näme? Maral. Maral. Muny maral tötäňden näçe? Gaýrysız bir jyn taňa bir aýtjak adym bar. Batyr, men şu an bir işim bar. Soňra gurlaşaýyn. Men doganym Maralam şu hünärde oky. O seni urup durur. Urup dursa bir gowda. Ýoksa nämeden maşajyma bilmän. Batyr, sen derdin nämişdi? Menem öň bagtyny. Kelme radio ýüregime beýle ýakyn kabul etme dost. Gördüňmi? Maral ýa men saýladım. Şoň üçin bundan beýlekde hiç zat barmy? Hiç ýere gidip bolmajak dostluk sanjyry bir pırsat berildi. Soň näme bol gelneje? Soň oğlum maňa hemme zat görüň berdi. Ol Dogry aýdýaňyz. dogry aýdýaňyz. Kän wagt geçmede de durmuşymyň manysyny. Kän wagt geçmese de durmuşymyň manysyny ýitirene döndüm. Ejejan näme de bolsa wagtymy sen men gözüm açdym. Ejejan näme de bolsa wagtyny sen men gözüm açdym. Indiden beýleksiz meni alat etme. Indiden beýleksiz meni alat etme. Men siziň ýüzüňizi ýere salmarym. Men siziň ýüzüňizi ýere salman. Soň bolsa Batyrjan sportyny dowam etdi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutyna synanşdy. Tenalardan geçip institutu üstünlük bile tamamlady. Oğlum ýüzümizi ýere salmajak bolup sözüne tapyldy. Önümçilik tejribe işini berde dinip indi 2 ýyl bär awada işleýär. Uy, bu näme diňe Batyryň görüň etdik? Hansı özüňiz hakynda da görüň beriň? Öýçerleňiz saglykmy? Hemme zat bolgenije. Men öýlendim. Bir ogul bir gyzym bar. Ada da öýlenen bir gyzy bar. Tuwalem.
Yaşlary duýmar. Sağ olun gelin. Sağ olun. Bizde hemme zat gülýäli. Siziň magtyklarynız sizi begendirýändir. Elbette. Haýsy bir ene öz aktyny gowanmasyn. Çağılar durmuşum gülü. Her birine arzu bolşýaly. Meňem durmuşumyň esasy arzu şol. Menem şowny sabırsızlyk bilen garaşýan. Men häzir size Batyrjanyň suratlaryny görkedeýin. Oglum her bir gazanyň üstünliklerini ilkin men bilen paýlaşýar. Saňa näme bolýar? Maňa hiç zat. Hemme zat gülýäli. Maral, ine sizin makalalaryňyza gerek bolan suratlar. İçinden özüňize gereňiz saýlap alaýarsyňyz-da. Bor, özüm serederim, sağ ol. Bolýa, sağ olun. Adamlar, şu ilmen gıydım Mautumul Üniversitesi'nin jurnalistika bölümünü okuğu girdi. Bölümü yeniden makalaya gazete jurnallarda çap ediliyor. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Siziň şu töwerekde Batyr tälimçi diýip tanaýanyňyz da ýokdur. Batyr. Siz ho Batyr murun edýän adamsyňyz.
Men bir ýalňyşlyk goýurdum Batyr. Dogry. Ýalňyşmaýan adam ýok. Men senden ötünç soraýam. Ýöne bilmedim. Men bu goýuran ýalňyşlygymy hiç wagtam düzedip bilen öýdemok. Ýöne şonda da sen bilmeli ladyňmy? Maral sana garaşýar. Men şu tumor üçin öz dostumdan 10 ýyl jyda düşdüm. Bu ýalňyşlyk maňa ul sapak boldy. Şoň üçin Maralyň bu ýetkisini ýygyna oşurýar. Siz şu tumorçaň taryhyny bilýärmi? Aslyny bu tumorça men Marala berem soňudum. Bu tumorçaň bergäri bu ajaýyp şaýtep barada bir täsin durmuş kıssasyny gurrun berdi. Salamu aleykum Mergen ağa. Arma görüm. Wa aleykümselam. Bar bol. Hala ahwallaňyz gowmy? Şükür gowudur. Geç oturay. Mergen ağa. Men adym Gaýgysyz. Özüm siziň ýanyňyzda işlice geldim. Aýdy berdiň liýan. Men bir uýanma. Özüm şeýle bir mehriban adam. Kiçilikden bileje önüp etdik. Hiç açanan birek göwüne degmedik. Hawan soň? Ynha şol uýam üçin doglan gününe üýt goşup bir sowgat edesim gelýär Mergen ağa. Üýt goşuk diýsene. Üýt goşuk bolany kyn bolýar-da Gaýgysyz. Siz üýt goşuk şaýsepleri ýasamagy ökde diýdiler Mergen ağa. Wah, gep üýt goşuk owadan zatda däller. Esasy ýürege ýakyn bolmaly. Şeýle. Bolaň içinden haýsysyny saýlap alyp bolar Mergen ağa. Sen maňa enim köp zatlar ýatlatdyň. Hani bir garaş. Mergen ağa, bu şaýseplerime odan eken bolyn. Men uýam has üýt goşuk bir zat bilen begen resim gelýärdi. Hawa. Olar merwetdeler. Yer nähili? Täfinmi? Dogrudanam täfine ken Mergen ağa. Bu tumorça ýöneköý dälirini. Men muny gyýyr jagdym üçin ýatapdym. Ýöne nesip etmedi. Bu tumorça jigi-jigime bagyt getirer diýip umyt edýän. Goý tumorça ýaşasyn. Adamlara bagyt getirse, şo dogry bolar. Marala, hökman yarar, hökman. Äkidinim, toyda da kansın. Sağ olun Mergen ağa, Taňry ýalkasyn. Sağ ol, bile ýalkasyn. Men öňem aýdypdym Gaýgysyz. Sen üýt goşuk adam diýip.
Sen islenlik var. İslenlik zattan atış etme başaryan. Sen hakikattan hem yürek dost. Beyni akıl yetirip yetişýänçä sen hemme zady öňünden duýar. Men ýene de bir zady düşündim. Bu tumorça ýöne ýere gaçanlar. Sen hem muny ýöne ýere tapanlar. Durmuşda täwürlük ýok dostum. Sen bu tumorçany hakykatine gowşur dostum. Salam Leyla, gowmaýagdy. Salam Mara. Barmydy? Bar bol gel. Leyla men buyuran köýnüklerim taýýarmy? Hawa taýýar, häzir galanja ýerden dikdireň. Teňe açyn şu ýerde garaşaň. Çay, kofe? Ýok, sag ol. Jeren. Hawa ene. Maranyň köýnügi taýynmy? Hawa ene taýyn bolup geldi. Ha, geldi-de derewç taýyny. Bor. Salam Leyla, gowmaýagdy. Salam. Men köýnüklem taýyn. Hawa taýyn. Geliňen deňek görelim. Kyn görmeseňiz köýnügiň deňek gelýänçä Batyrjana göz gulak bulaýyn da. Bolýar. Otur oğlum, men häzir gelýän. Batır, sen neçe yaşında? 8 yaşımda. 8 yaş. Aslında men barın sümi okuwa, işe verip, Batyra bolan duýgularymmy gizläp ýörmegim dogrymy ka? Serestene. Sen yaşındaky geliniň eýem eýjejik çagasy bar. Batyryň özü geleýmele. Ýöne ol. Men oňa bolan duýgularymmy bilen oga. Abirden ol. Öýlenen bolsa näme? Maral. Lale, Maral çağıraydı. Maral, bar doganyň çagy. Uy, geldinmi? Bol garaşyp durlar. Bu zatlar näme alamatyka? Ýa-da menini? Ýok Maral. Sen her bir zatdan many gözlemesene. Maral? Hany köýnükleň alyp gitjekmi? Leyla men soň geleýär. Uy, taýyna köýnükleň. İşim çykdy Leyla, soň geler. Akbar
Halal söýen ýürekleri her sine bilen sinak görýär. Sinalar näçe kyn boldukça, söýgü şonça da güýçlenýär. Wagt, aradaşlyk, söýgüniň esas sinalary bolup durýar. Gün bizden näçe daşda bolsa-da, biz oň ýyllagyny duýuşmaz ýaly. Senden näçe uzakda bolsamam, sana bolan sevgim şonça da güýçlenýär. Sen haçan aşenni menden öz sevgin gizläp gezjek maral. Kaka, bu albomyň içinde tä surata yerime ýok. Yine de täzesini alar soglum. Suratlar adamyň durmuşynyň ýatlamasy, suutnamasydyr. Ýatlamalar köpeltmeli. Durmuş kıssalary üzülmezdir oglum.